Dost bir de orada gatı yumurtkadan peyda yok. Her kim yumuşak yumurtkanı götürmeni gowu. O Rahim yerden tapdım. Rahim gatı yumurtkadan gowu peyda var. Yumuşak yumurtkanı ellerini gaçıraydın. Yumuşak yumurtkanı yokartında bir zat da gön balağını sıpırya. Şoň üçin yumuşak yumurtka gowudur. O zähmedadyr. Ýöne ýokartyn näkinde zady bar, ol başga zat eder. Şoň üçin hem gaty yumurtkadan aýyrmasyn. O halal zähmetden aýyrmasyn. O ýyşe deliň, gara zähmetimizi deliň, ýyş görkezeliň hakkymyzy alalyň. Zanyň sag bol Rahimjan. Yumuşak yumurtka götürýänler, tidiň has kynrak. Şoň üçin yumurtkaňyzy ynjytmaň. Ýokartyn näk balaňy sypyrar. Dost bir de orada gatı yumurtkadan peyda yok. Her kim yumuşak yumurtkanı götürmeni gowu. O Rahim yerden tapdım. Rahim gatı yumurtkadan gowu peyda var. Yumuşak yumurtkanı ellerini gaçıraydın. Yumuşak yumurtkanı ýokartynda bir zat da gön balağını sypyrya. Şoň üçin yumuşak yumurtka gowudur. O zähmedadyr. Ýöne ýokartyn näkinde zady bar, ol başga zat eder. Şoň üçin hem gaty yumurtkadan aýyrmasyn. O halal zähmetden aýyrmasyn. O ýyşe deliň, gara zähmetimizi deliň, ýyş görkezeliň hakkymyzy alalyň. Zanyň sag bol Rahimjan. Yumuşak yumurtka götürýänler, tidiň has kynrak. Şoň üçin yumurtkaňyzy ynjytmaň. Ýokartyn näk balaňy sypyrar.